38-nji jelese, jelese Siret Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Peygamber aleyhisselamın yaşayışından dersimiz bardy. Pygamberimiziň Medinä garşyn ugrap gitmekliginden. Ýolda o zenana sataşdy, Ummu Ma'bediň dessany geçdi. Indi Mekgede gowga düşügüli ýöne. Mekge näme gowga düşügüli ki Muhammed çykypdyr. Barýa Ebu Bekir-de ýanyna her kim şolaň haýsy birini getirse 100 däne düýe berjekdi. Jaýyzda. O birine 100 diýe, o birine 100 diýe. Haýsy birini getirseň-de, näçe diýe? 100 diýe. Ondan şondan muhtelif adamlar alada düşýärler. Jamaat bolup ugranda bar 70 sanly bolup. Ýekelin gaýdanda bar biri. Ýekelin gaýdanyň biri kim? Suraka ibn Malik diýdi. Bu soram iman getirýär. Kafir wagtynda öz ýagdaýyndan gürrüň beripdir otam meni. Kafir wagtyndan gürrüň beripdir da. Men bir jelesede otydym diýe, aňyrdan biri geldi diýe. Yani külli Mekke'de gürrüň şoň üstüne. Nirä gitdi ka? Nirden gitdi ka? Näpon tutup bolar ka? Kim getirer ka? Külli Mekke gürrüň şo diýe. Ala borde bere bor millet pygamberi gözäp kesip berdi. Garaz şony Medine aşyrmaly däden. Surahadan Malik diýe men bir ýerde otyryn diýe bir jemde diýe. Şonda gelip bir habar berdi, şeýle şeýle men şu derýaň kenaryndan şu tarapdan gelýän. Bir näçe adam barýardy diýe. Meger-de bolsa diýe, şo diýe şo bolmaly diýe-de. Onsoň men aňladym diýe şolugyny diýe, ýöne özüm şoň yzyndan gitmekde güwäsi bolsam, aý boljak zat däl diýdim diýe. O dädir diýdim diýe. Şony aýdakam diýe, ýuwaşlyk bilen ugradym diýe, geldim diýe, öýe diýe, kenize aýtdym diýe, aty aýarla, teýýarla, ýere çerdi içine goýarsyň, palan depäň ýanyna bararsyň, men-de mundan bararyn, mundan menden neýdämi, okum zadym alyp diýe, ugradym diýe atam. Indi gara şol ogrynça gaýtjak, hiç kime belli etjek ýa, yzyndan gaýdanda we ýüz diýende bir ýerde aljagyň gewini. Oňam şondan niýe çykyp gaýtdym diýe ham diýe. Onam gelip diýe, aýtýan ýerini yzarladym diýe, atyň zadynyň aýagynyň yzy bar, düýäň yzy bar, aýagynyň diýe tapdym diýe, har elekem bar ýerde, kawşyndan yzyndan. Nebi aleyhisselam ma Siddik radıyallahu anhu yzyna minigli. Onam o tarapdan Amr bin Fuhayra, Hazreti Siddigiň gulamy, azat kerdesi, o da bar. Abdullah bin Uraýkyt diýen adam-da kafir, kafir bolmaklyk bilen-de ynamly kafir, o da ýol kökedýän bolup alyp gelýärler bular. Dört bolup gelýärler. Oňa olar indi öwrekden bolýarlar, Pygamber sallallahu Siddik rady ýerden, Siddik rady ýeriň göz diýýär. Ýa Resulallah biri gelýär diýýär. Ýa Resulallah gelýär, ýa Resulallah gelýär. Onu goý gelsin diýen ýaly, Pygamber şeýle ýeriň bakyp gözi görse biri gelýär. Pygamber sallallahu şonda doga etdi diýýär. Allahümme sri'hu ya Allah, ýyk şony atdan diýipdir-de. O bir rowaýatda gelýär, Allahümme ekfini bima şi't, ya Rabbi Allah, ne yaparym halasaň, bizi şuň elinden nejat ber diýip diýýär. Şu aýdan şudur, şu aňyrdan şu geldi geldi diýende dört aýagy atyň ýere girip durasam. Garny sakgallap diýe ýere degip diýýär atyň. Oň şony ýalbarman durýaň, Surakat ibn Malik. Sen doga etdiň, şondan üçin boldy. Sen Allahdan doga et, men çykar, men hiç zat diýjek ýa size diýe. Sen şony doga et, ýa Rabbi Allah'ın çykar diýip. At ýer zyňdy diýe ýamaşlardan. Ýer ýamaşlardan aty zyňdy daşyny diýe. Gidiberdi diýe, ýaňky ýamaşan ýer nebsiniň ugruna ýene diýinden kabul diýe. Siddiq radiyallahu anh ýa Resulallah gelýär diýe-de. Ona la tahzan innallaha ma'ana. Gaýgy etme, Allah bizi bilen diýipdir-de. Ýene golaýlap golaýlanda ýene-de şo suratynda aty dört aýagy ýere giripdi, garny hakgaýt ýere ýapyşdy diýýär. Ýa Muhammet doga et diýip diýýär. Indi söz diýip diýýär, men siziň yzyna geleni ýok diýip. Piyasa doga et diýýär. Bu ýer Allah'yň emrine atyzyň ýa daşyna şu suratynda ýaňky nejat tapa, nejat tapança men aňladym diýýär da. Ki bir de muňa iman getirmegiň gerekýär. Şuňa ulukan makamy bar, derejesi bar. Muňa hiç kim üstün çykyp da muny tutup alyp gaýdyp başarjak diýä diýip diýä, ynam etdim diýä, we aýtdym diýä şeýle şeýle. Yzyňyzda adam gelip gelip diýä, topar topar gelip diýärler. Bölek bölekden gelip gelip diýärler. Her kim ýa seni, ýa Siddigy getirse, şoňa da 100 düýe berjek diýip aýtdym diýä. Om aňa berdi. Tuşam bar diýýär, ýer içerimde, muny mesele alaň diýip aýtdym diýýär. Ýa muny kabul etmedi diýýär. Muny gerekkä diýipdir. Ýöne diýipdir, bizi göreniňe hiç kime aýtma diýipdir. Bizi göreniňe hiç kime aýtma diýipdir. Pyýansy şony öwrülip ýüzüne ýüzlenip näme diýýär? Keýfe bike iden biýediki sewary kisra. Eý Suraka seň halyň nä purum bolar? Ol bir güni ki Iranyň patyşasynyň ýaňky näme diýýär aňa? Elengulary seň eliňe dakylsa diýýär. Keýfe bike iden biýedike siwary kisra. O şeýle eliň ödi. Bir geň kepdä bilýän. Yani men patyş Iranyň patyşasy elindäki daňylýan gyzyllary, elengulary meni Arabi bir gelip beren ýaňky Arabyň çölünde şu Iranyň patyşasynyň ellerini men elengum gemil bu boljak zat däl diýdi. Hi boljak da. Anan ananmaklyk ne kadar kıymış şu da bilýän. Sahabalar peygamberimizden bir zatlar görüpdirler ki ananypdyrlar, bilýän. Ýagyn edipdirler yani. Zengi Handakda-da şöjre bolýar-da. Handak gazýarlar, Selman Farsi radiyallahu anh orta gelýär, ýa-da bir Irana şeýt diýdik diýýär. Şeýlem hawa, Handak gazýarlar. Bu ogul daş çykýar ortada. Küleň goýmaýarlar, pil goýmaýarlar. Kerki goýmaýarlar, döwülýär. Ama ahyr näme diýdi, ha näme diýdi, gymyladyp bolar diýdi ol daşy. On pygamber etmek başga çäre ýok diýdi diýdi. Şondan gitýärler, pygamber ýa Resulallah şeýle şeýle. Bir ulukon daş çykygy asyl gymyladyp bolan. Ene näzine ala men geldim diýdi. Geleni şo geldi diýip pygamber sahabalar ýanynda du, eline bir küleň alakyna bir vurdu diýe küleň bilen. Şonda bir nur uçdy diýdi göňe. Ýaňky daşyň da üçden biri diýe çäge bolup oýlandy diýe. Ýene bir vurdu diýe. Ýene şo turunda nur uçdy diýe. Ýene bir vurdu diýe. Her vuranda nur uçanda pygamber buşluk berýär. Iran feth boldy diýen gürrüň aýtýar da. Rum feth boldy diýen gürrüň aýtýar. Ýemen feth boldy diýen gürrüň aýtýar. Şo taýda Bilany söz munafyklar jak-jaklap garyn tutup gülüpdirler muň aýdyp beren zadyň özi. Daş töweren kafirler gyly. Öýden çykybilmän ýaryň epler o Irany men feth etjek. Rumy feth etjek diýip ýaranlaryna söz berýär diýýär-de. Boldumy ýa bolmadymy aýdanlary? Odam boldy-da şeýle dämi? Bu-da bolupdyr soňra. Soňra bu dessan şahlasdan aýdaýyn. Soňra soraky yzyna öwürdi soňra. Soňra Hazreti Ömer radıyallahu anh wagtynda İran feth bolýar. We şo suratynda Kesra İranyň patyşasynyň Hosrow Perwiziň oşoň adamlarynyň tamam gyzyllaryny sahabalary alyp-da Medinä iberýärler. Oşo Pygamber Hudaýam şäki aýdany bolýarsam. Hazreti Ömer radıyallahu anhu ýaňky soragan çagyrýar bärik gel. Onda näme inäne hem İranyň patyşasynyň eline güle geýşin diýipdir. O da şonda geýip zat edip eleýän gözläp, ewaý Pygamberiň aýtýan hak. Hazreti Musa çykar onda diýipdir. O näme çykarmaly diýipdir. Saňa beren ol pygamber. Geýjek diýip aýtdy saňa diýipdir. Ha, sen özüňki diýip aýdan kim diýipdir. O ýöne agyr gelipdir oňa. Onda çykarypdyr ýöne. Musulmanlaryň hal paýlapdyr. Eger sahabalaryň çeken zähmetlerinden habaryň boljak bolsa, Futuh Şam diýip bir kitap bardyr. Iki jilt Farsi Tehrani özde terjime bolguly. Beter owadan kitap ýöne. Şu kitaby alyp bilseňiz, ha, gerek bolsa salam şu matunda aýtsam, mesela alyp bererin. Şu suratynda. Ondan şondan niýe? Şeýlem hawa, men Iranyň patyşalarynyň elen gülen gece hawa, onda maňa bir amannama ýazyp ber diýdim diýdi. Peygamber sallallahu emrine Amr bin Nufeýle şonda bir däne gaýşa amannama ýazýarlar, muňa eline berýärler, şonda çykyp gaýtýar, öwrüli ýolda her kimi görse söz beripdir da, kafir da bolsa sözünde dur. Adamda adamçylyk gerek-da. Adyň musulman bolup namartçylyk etseň, adyň musulman bolup biwejdançylyk etseň, nagadar teleke. Kafir bolup o-da sözünde dur diýýär. Imany bolmasa nämesi bar? Wejdany bar ýöne. Her kim öňünden gelýär, bu tadan ýok, bu tadan gidenak. Men özüm hem gözledim diýýär. Palan etme, beýle gidip bermän diýýär, külem bilen ýoldan sap urýar-da. Oň şondan diýýär, Suraky geldi diýýär, Mekgä geldi diýýär. Ebu Jehle sataşyp durasam. Ýaňky beren bolan ýagdaýyny aýtýar. Aba Hakemin wallahi law kunta şahidan eý Abul Hakem diýýär Ebu Jehle ýüzlenip. Sen eger şaýat bolsaňdy da diýýär. Nämäni? Liemri jawadi hine sagat kawaimahu. Men atymyň diýýär dört aýakly ýere çümenini sen de gören bolsaň da diýýär. Men gitdim yzyndan tapdym ony diýýär. Ýöne eger senem gören bolsaň men atymyň dört aýakly çümenligini alimte we lem tuşakkik bi enne Muhammeden Bilerdiň, ýagyn şek etmerdiň ki Muhammed Mustafa nebiýun pygamberligine bi burhanin delil bilen femen da yukawimhu kim oňa öňüne geçip biljek diýipdir. Ebu Jehil bir başyny sallapdyr ýöne. Haky bilmändim, haky bilýär. Ýöne näme magam üçin, mensep üçin, riýasat üçin pygamber kabul etmäpdirler. Ýogsam bilmeklige gezek galsa bilýärler ýöne. Pygamber Aleyhisselam ştada şol ýaňky atynyň aýagynyň çümmekligini ulamalar teşbih edipdirler Hz. Musa Aleyhisselamyň mucizesine. Garun kim? Hz. Musa Aleyhisselamyň dogan oglany. Musulman özde. Ummat İslamda hafıza Kur'an mı? Orada hafıza Tevrat varmıştı. Tevrat'ta kullan yatlamıştı. Oşa Tevrat'ına Firavun bilen gatnaşýan ýeri barmyşdyk. Soram zekat bermeli bolýarlar, musulmanlar. Şu zekaty inkar edip dinden çykýar şu. Inne Karun kana min gawmi Musa febaga aleyhim. Tecavüz etdi diýär. Ne kadar mal varmıştık. Ve ateynahu minel kunuzi ma inne mefatihahu letenu'u bil usbeti ulil kuvveh diýär. Açarlaryny, zatlaryny aýagulag bolup göterýärlemiş diýýär-de. Biziňki ýaly bir gap sandygy doldurylmaýan ýerem baýdy ýa. At gyzyllarynyň, hazynalarynyň açarlaryny at ulag bolup götererlemiş diýýär. Şondan Garun şo zamanda nefsine büýrülmäni zekat bermejek bolup Baryp ýol oýnaýarlar şu taýda. Musulmançylyk at bilen. Näme diýdi, ha näme diýdi, namaz oky diýdi, bolýar diýdik. Arada tut diýdi, bolýar diýdik. Falan diýdi, bolýar diýdik. Indi bunuň malyny aljak bolýar. Näme etmeli mun onda bir ýol oýnaýar. Näme ýol? Bir däne faheşe, teleke zenanaň ýanyna baryp, oňa pul berip, ony razy etýärler, Hz. Musa aleyhissalama töhmet urmaklyk. Tana başa çizegi merdum ne goýan çizha ýalan gürrüň-da. Tana başa çizegi merdum ne goýan çizha bir zat bolmasa aýdylmar ýok. Zat ýok ýerden aýdylýan ýerken. Pygamber meger jadugermişdikmike diýipdirler, sahermişdikmike diýipdirler, kahinmişdikmike diýipdirler. Ýa zat ýok ýerden diýýärler. Töhmet urjak adamlar hiç zat ýok ýerden marahim töhmet urýarlar Hudaý saklasyn. Hazreti Aýşe radıyallahu anha meger näme nauz billah zina edipdirmiki? Şoňa şu töhmeti zyna urupdyrlar. Kuran inipdir Hazreti Aýşäň hakynda bilýäňmi? Şoň paklygynyň hakynda. Emma häzir gün şimdi aýdyp bererler Hudaý saklasyn. Tane başa çizeki, merdum ne güýen çizsa, ýalan gürrüň, ýalňyş gürrüň ýaly. Zat ýok bilen töhmet durýarlar. Her kim bilen bir zat eşidende alakanam ynanmaly däl ýaly. Aý bir zat bardyr da ýok. Zat ýok bilen töhmet durýarlar ýaly. Zenana bolýa men razy diýýärdim. Näme etmeli? Näme kim bize Musa sen öýle baryp diýýär. Om oňa şeýle teşwik edersin diýýär. Hewa aýdar diýýär sen gel Beni Israilere diniň gürrüňini ber. Om sen şu gürrüň berip dukan, gürrüň berip duka biz ondan diýýär zynaň hökmüni sorarys diýýär. Zynaň hökmüni sorar. Şeýle mi hawa? Onuň şonda sen niye etjek işiň edersin diýýär. Sen şonda etjek işiň bilýär diýýär. Sen etjek işiň et şonda. Bolýar diýýär. Hazreti Musa Aleyhisselam ýanyna gelýär, şeýle Beni Israil Towratdan gürrüň berseň, Ahkamatlaýdan gürrüň berseň, dinden gürrüň berseň bolýar, tamam Beni Israili ýygnaýarlar. Musa Aleyhisselam beýigläge çykyp gürrüň bermän durýar. Ondan şu gürrüň gyzy-gyzysynda zynadan gürrüň bolýar. Ohm ýaňky turýar da adam Garun. Ýa Musa, zynaň hokmy näme diýýär. Seňksar, daşlap öldürmeli diýýär. Ony sen eden bolsaň näme diýýär. Men eden bolsam men de şeýle diýipdir. Ony sen edipsi edipdiň men diýe. Sen zina edigil sen diýe. Musa sen näme diýen diýipdir. Ony ýaňky zenandan galdyrdy. Tur diýdiler diýe. Turdy diýen näme inäde kim şeýle diýipdirler. Sen şu bilen şeý diýipdirsiň. O zenandy diýe. Agzyny alyp diýe sen hawa sen men bilen şeý etdiň diýip. Musa sen şony etek çykyp gaýtýar diýe. Ýaňky zenanyň ýanyna gelip gaty gazaplap dogry aýt diýipdir. Näme diýýän sen diýipdir oňa. Şondan ýüregine gorky düşüp, Ýa Musa, sen pak beri, şuda maňa pul berip meni razy etdi diýdi. Pul üçin dini satýanma. Pul üçin dini satýanma Hudaý saklasyn. Şonda Musa aleyhisselam secde etýär adam. Ýa Rabbi Allah, şuda sen kelimiňe şeý diýip durlar. Ýa Allah şo ýere höküm ber, ýer çeksin şolar diýýär. Şonda Allah Teala wahy etdi, ýa Musa, ýer seň hökmüňde diýýär. Oň şoly belli bir sanly adam çykdy şola. Adamlar saýlanyp urýar, ortada şola ýere çekip urýar. Topuga gelýär, bir ýalbarýarlar diýýär, näpam ýalbarar adam. Ýa Musa sen bagyşla. Garun-da başlyklaýyn. Çek diýýär-de, dize gelýär. Ýalbarýarlar. Çek diýýär, göbege gelýär. Şeýle bir ýalbarýar, ýa Musa sen bagyşla. Musa sen gaty gaharjaňmyşdyk ýaly. Ýamaşan çek diýýär, çyňa gelipdir-de. Ýa Musa bagyşla, ne kadar ýalbarýanda şeýle bilýäň. Ahyr çekdi, şodan çekipdir. Gidipdir. Şu güne çenli ýer çekip ýatyş şolar Hudaý saklasyn diýen. Allah Celle Celaluhu wahy etdi diýe. Ýa Musa saňa ýalbardylar diýipdir da. Maňa ýalbaran bolsa men nejat bererin. Men bagyşlaryn diýipdir diýip. Allah Taala mähriban bolma bilýäň. Allah Taala mähribanlygyna hiç bir şek ýok. Ýöne Hudaý Taala sadagat gerek ýöne. Sadagat, ýürek dogry bolmaklyk. Günä edip biýäňmi? Hata edip biýäňmi? Hataň bamy? Ýa Allah, bagyşla gör, başarman dun. Ýa Allah, hata etdim. Ýa Allah, ýene günä etdim. Günäligini bilip dursuň, ýürekden peşiman bolmaklyk. Ýa Allah, men bilýän şuny dogry däldigini. Ýa Allah, terk edibilmän ýani. Sadagat Hudaý Taala bilen möhüm zat. Umyt bar Allahdan rahmata salyn ýani. Men ikilik bolsun, ýa sadagat iň möhüm terin zat. Är heleýlikde-de şeýle. Är heleýlikde sen heleýiň her bir ýalňyşy bolsa bolar, emma şuň dogry ýürek bolmasa, senden başga biri bilen bolsa, ynam etmeýäň, saklamaýaň. Dostlukda-da şeýle, ussa şägirtlikde-de şeýle. Sadagat iň möhüm terin zat. Ýürek bir bolmaklyk gerek ýani. Allah Celle Celaluhu da şeýle. Dünýäni doldurdy günä bilen geldi Hudaý Taala. Dogry gelseň men başlajak diýipdir. Ýani dogry gelmekdik ýani. Ikilik etmeli däl. Bendesine hyýanat etmeli däl. Bendesiniň hakyny iýmeli däl ýani. Şu suratynda Peygamber Muhammed şony ýola düşýärler. Medine Münewwerehun ýakynlaşanlarynda aňyrda Hazreti Zubair radıyallahu anh, bir rowaýatda Hazreti Talha radıyallahu anh ticaret etýärlemişdik. Peygamber gelip düşeninde ak köýnek diýip hediýe berdiler diýýär. Ýola düşýärler başlady. Hem Medine bir munda ýol bar. Medinede onça Goba diýip bir ýer bar. 6 kilometr dagy fasyla bar. Mekke ýaňky Medine Münewwereden. Indiki küllen birigipdir diýýär. Ýolda Bereýde diýýär. Bereýde Eslemini görýärler. Kafir adam daýaw edermeniň biri 70 atly bolup, 70 atly bolup pygamberiň ýanyna gelip geldi. Buna da pygamber satylýarlar. Bereýde diýýär adyna. Berit diýen, bert diýen sowuk diýip aýtdyk da. Osam aňyrdan gelende şol Pygamber Hudaýdan ondan sonra sorapdy men ente kim sen diýipdir. Ona ene Bereýde diýipdir. Men Bereýde men diýipdir. Pygamber Hudaýdan şada bir Tefeul diýip bir zat bar yslamda. Fal almaklyga haram. Näme tefeul almaklyk bar. Guşjagaz goýupdyrlar bilýäňmi? Çekýär. Kagyzjyk çekýär-de bilýäňmi? Müň däne kagyz çekäge sen, sen özüň görä çykýar şo. Şony ýazan adamlar bir form ökde ki her adama jur okaýar. Gumulaga barmaklyk haramda. Fal çekmeklik haramda. Şoňa meňzeş Porhan işana baryp tälimatçy edýär türkmen tälimatçy edýär da. Bula küllen haram zat, yslama ters ýani. Kur'ana ters, imanyň hatar oklaýan zat, nikaň pozýan zat o zatlar. Emma yslamda tefeul bar da, ýagşa ýormak ýani. Ýagşa ýormak. Pygamber sallallahu aleyhi ýagşa ýorýar. Sen kim onda men berit diýipdir. Beride men diýipdir. Pygamber sallallahu aleyhi ýa Ebu Bekir, berden emruna we saluha diýipdir. Muň ady sawjak diýip aýtýan mana da. Biziň işimiz sawjak bol diýdi, gönenigil biz diýdi. Işimiz dogrulanýar diýdi. Onda haýsy kabileden bolýan diýen min eslem diýipdir. Eslem salymlykdan da diýipdir. Şo şo mana berýär. Pygamber selim ne? Salym galyk bir diýdi. Eslemiň haýsy kabilesinden bolýan? Onda min beni sehm diýipdir. Sehme de oka diýerler. Sehmiň oky diýip aýtdygy. Pygamber sallam ýagşa ýorýar, haraja sehmuk diýipdir oňa. Sen sehmiň çykdy, sen musulman bolýan diýipdir. Islamdan diýipdir. Omal kim bilen gepleşip duran bilen ony men ente sen kim bolýaň? Wa ana Muhammed ibn Abdullah Rasulullah diýipdir. Men Muhammed ibn Abdullah Allah'yň pygamberi şeýlemi wa şu tada eşhedü en la ilaha illallah we eşhedü enne Muhammeden Rasulullah okaýarsylar. Bu özi ki bir musulman bolýar, galan 70 bir musulman bolýar. Emma olar musulman bolmaklygy şynaht bilen, ne bilýän? Bir duýgy bilen. Bir de şo musulman mutlu taglidi, ene tam musulman bolsa, musulman bolurlar. Hudaý sen bu ihsany, bu fazly bilýäň. Kafirler Hudaý Taala kafirin öýünde dünýä getiripdir. Olar Hudaý Taalanyň adylyna gelip biýär. Biz Hudaý Taalanyň fazlyna gelip biýär. Ol Hudaý Taalanyň eger fazlyny gadyr bilmeseň, ertir kyýamatyň cehennemde ýehudilerden de biz etek boljak ýani. Munafyk diýerler olara. Näme diýip, şo olar kabul etmäpdir da. Men bu kabul etdi baş suratynda Yslama görä ýaşamapdyr bilýäň. Kafirler Hudaý Taalanyň adylyna dünýä gelegdi, biz Hudaý Taalanyň fazlyna. Mugyýete coğrafiýaýy ynsanyň musulman bolmaklygyna kän täsiri bar. Bir täsir zat däl. Emma görýäň, mesjidiň düýbünde görseň mulhit bolupdyr ol. Musulmanyň çagasy mulhit bolupdyr. Mugyýete coğrafiýaýy sen ýaşamaklyk, ýaşaýan ýeriň sen musulmançylygyňa täsiri ýok zat däl. Emma görseň kafirligiň içinde ýaşap gezipýär. Näme bolupdy? Musulman bolupdy bilýäň. Bir täsir däl, emma hemme gürrüň ol hem däl yani. Oşa musulmançylykdan şenaht tapmaklyk gerekdir. Kamil musulmançylygy öwrenjek bolsaň üç zat düşünmeli. Biz la ilaha illallahu Muhammed Resulullah düşünmeli. Biz şunu düşünmän aýdygly. Namaz okuyamda düşünip okuymaly. Kur'an okuyanda da Kur'an düşünip okuymaly yani. Kur'an Allah Celle Celaluhu'nun iberen namasy. Namaz okuyamda biz Allah Teala kepleşýäs. Kuran okaýamda Hudaý Teala biz bilen gepleşýär. Şony düşünmeklik gerek. Şoňa wagt goýmaly. La ilaha illallah Muhammed Resulullah hakynda meň aparatymda gümänim 25 bölek gürrüň bardyr. Şu açyklanygydyr. Namaz üçin okamaklygyň hakynda 50-den erek gürrüň bardyr. Şu başda Subhaneke Allahumma bihamdike ýekan-ýekan açyklagydyr şolar. Kur'an-ı Kerimde tercüme hem ýerde ýaly Wagt goýmaklyk gerek, diýanaty kamyl düşünmeklige ýani. Musulman kamyl bolmaklygy Allah etmeli bilýän. Musulman bolýar ýa Resulullah diýe. Sen muny Medine Münewwerä barýarsyň, sen öňüňde bir Allah'a bir ýaňky perçemiň zadyny göteren adam da gerek. Maňa bir zat berseň, men seň perçemiň bolsam, perçemi göterýän bolsaň, Peygamber şonda mübarek ellerini çykaryp, neýde näke edipdi barahym muny ewe salyp göberýär. Medine Münewwerede ýaňky Bereýde radiyallahu anhu Peygamber Hudaýdan şonda perçemdar bolup birlikde Peygamber Medine barýardy şonda. Onam ähli Medine habar ýetýär adam. Habarlar we pygamberiň uranlygyndan Megame Harra diýär. Harra diýen bir daşlyk ýer. Çüntün-çüntün daş bar diýär şurada gara-gara. Şu tak gelip öýlene çenli gözleşip soram ýerlerini gurýarlar. Haçan geler, haçan geler? Bu da ýetek gün wagt alýar. Ama ahyr şu dada bir ýeri, bir ýahudyň biri bir deferäň birinden görýär da. Şonda gygyrýar da şonda. Ýa beni Kaýla hada jeddukum. Ine eken siziň mübarek ynsanyňyz, başlygyňyz ýa geldi. Şu şo diýipdi, şondan gygyrdy diýýär. Oň ensar şon eşdeni şodur şondan bölek-bölek bolup gaýtýar Pygamber mulagatyna, pişwazyna Allahu ekber, Allahu ekber diýip tamam gelýärler, ýaňky Goba gelýärler onça. 6 kilometr dagy Medine Münewwerden faslasy bar ýani. Şu tada bir topar jemaat ensarylardan ýaşaýarlarmyşdyklar. Amr ibn Awf, Amr ibn Awf diýe. Şu başlygyň, şu taýfaň başlygyna Kulsum bin Hadim diýe. Pygamberimiz aleyhisselam şoň öýüne gidipdir. Hazreti Siddik radıyallahu anhu Hubeyb bin Asaf diýen adamyň öýüne gitýärler. O şu ýerde guruh-guruh gelip-de näme etýärler? Musulman bolýarlar. Musulman bolmadyk musulman bolýarlar. Musulman bolmadyk gelip näme etýär Pygamberimiz? Beýet etýärler. Hazreti Ali radıyallahu anhudan habar almaly Hazreti Ali radıyallahu anh Pygamberimiz şu dada düşegini ýatyp gaýtdy dany. Gaýdanda amanatlary şoňa tabşyryp gaýtdy. Üç günläp ştada bolarsyň, amanatlary tabşyrarsyň eýelerine, amanatlary eýelerine tabşyryp-da, Hazreti radıyallahu anhu da ştada Gobada gelip Pygamberimize gelip sataşýarlar. Ondan şu mukim, şu Gobada mukim bolýar Pygamberimiz, şu da hem mesjit bitirýär. Awalky daşy ötükdi diýer. Tam Sıddyk radıyallahu anh, sonra Faruk radıyallahu anh, üç şeyle biletde şu da mesjit tikdi diýer. Sahabalar ýa Resulallah sen götermeseň de diýipdirler da bilýän. Sen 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 näme çekme agyr agyr daşlar garnyna alsa diýip Sen çekmeseň de sen götermeseň de Pygamber diýipdir. Siziň muhtaç zadyňyzy men de şoňa muhtaç diýen gürrüň aýdypdyr diýýär-de başga bir rowaýatda. Näme muhtaç? Sogaba muhtaç. Pygamber de sogaba muhtaç. Pygamber men muhtaç dälmi? Allahdan başga hemme kişi muhtaç. Salawat berýär şu wagt. Allahumma salli ala Muhammed we ala Muhammed. Pygamber haýyr doga da şu. Pygamber de biziň haýyr dogamyza muhtaç yani. Allah Celle Celaluhu'dan başga hemme kişi muhtaç. Pygamber yani derejesi galýar, günäsi ýok yani. Şu suratynda. O zaman şondan şu tada mescitlik ýerle, o şu suratynda mescit kamil hakidenden soňra aýaty Kur'an inýär şu mescidiň hakynda. Lemescidun ussisa alet-tagwa minallahi we ridwanin lemescidun ussisa alet-tagwa min awwali yawmin ahakku an taquma fi fihi rijalun yuhibbun en yetatahharu. Şu mescitde bir erkekleri bar, gawwarýarlar, arassalanmaklygy diýdi. On Peygamber Hazretleri şol çagyrypdyr. Hudaý Teala şu mescidiň hakynda aýat indirdi. Tagwaň üstüne Hudaý razy bolsun diýip gurlan mescit. Hop, siz näme etýärsiňiz diýipdir ki, Allah Teala fihi rijalun şu mescitde bir adamlar bar, yuhibbuna yetatahharu. Arassalanmaklyga bolýar. Siz näme etýäňiz ki Hudaý Teala size şey diýipdir diýende, ýa Resulallah diýipdir, biz aýak ýola gidenimizde diýipdir. Ýoňçak toprak bilen süpürünýär, soram suw bilen ýuwunýar diýipdir da. Onda şu şu Allah Teala'nyň aýtýan diýipdir. Kä zatlar bar biziň ýanymyzda sen erzişi ýok. Hudaý Teala'nyň ýanynda beter erziş kän. Kä zatlar bar biziň ýanymyzda beter erziş kän ha. Hudaý Teala'nyň ýanynda sen erzişi ýok kän. Şu şu dünýäni görýäňmi şu dünýä? Şu dünýä adamlaryň ýanynda näme erzişi bar? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vallahi lev kana dunya indallahi cenaha ba'ud. Eger şu dünýede tamam şu nefti, gäzi, dolarlary näme diýseň şu dünýe şu durşy dünýä. Şu hemmesi Hudaý Taalanyň ýanynda bir çybynyň ganat çaýyrdyşy bolsa, olar iki Allah Taalanyň towhidine imanlary ýok. Munafyk bolup gezip ýerle bilen nisbet, şolara bir awurdym suw da bermerdi diýdi. Biz nägadar şunuň bilen dawalaşyp ýatyr. Emma ne kadar zatlar Hudaý Taalanyň erzişli, şol Hudaý Taalanyň erziş berene erziş bermeli. Bir ýerde iner eken bolýan. Mesra bolýan eken. Şi gonjet diýen bir däne tikenli bir däne häki bar Beluçistanda. Meswak şi eken. Peygamber Hudaý Taalanyň meswagyndan bir meswak şi. Esli meswak şi, bäkräk eline çykarýar da bu. Hem şuny Namazda gurup okysaň, 70 barabar sogap geldi. Şu bir agajy näde eken. Öde hoş bu. Näme etmeli näde eken? Stacygyny şeýle tuwa batyrýaň. 5 dagy, 10 dagy, 15 dagy durar. Soňra hamyny artma şeýle, ine. Şeýle dişiň bilen öwür şeýle ýöne näde. Ne şeýle bolýar, ýumşajyk bolýar näde. Suwda gene kesem hamjak bolýar özi. O hem meswak kurmaklyk. Ukudan turanda iki tarap vurmaly. Bärki wagt namaz okuyjak bolup dehek kylsaň bir tarap bolmaly. Näce bolma o wagt şeýle agyny çaýkaýan şeýle ne? Jykyldatýar şeýle gaw edip. Jyk jyk etýär-a. Gaw edip arasalaýarsyň. Otam dişiň arasyndaky zatlary yslamda helal bilen aýrylýar desinde. Helal bar-a, çöpjagaz. Yslamda dişiň arasyndaky zady helal bilen aýrylýar. Meswak agzyň arassalygy gaw edip jykyldadyp bara şeýle şeýle tüýkürýärsiň. Eti örände goňra çöne. Ikilenseň agzyňy çaýkaýarsyň, otam şimdi depek kentleňe mindirýärsiň şimdi. Şeýle içine aýlaýarsyň şeýle. Suratynda gaw edip. Üçlenji gezek ýene näme etýärsiň? Depek kentleň sen. Kentlewük bar da şeýle içine. İçine salýarsyň şeýleje. Gitýäň kiçijik dile garşy. Kiçijik dil bar. Onuň üçin şeýle süwürýärsiň şeýle şeýle. Öwýändir adam. Içiňde bir agtyr tüňter bolýandyr şonda. Garnyň dokmasa habardar bolmaly. Yzyna gaýsa-da gaýdamaly gaza. Onam şonda ahyrda-da şeýle diliňe çekmeli şeýle. Oň şeýle goýaňda-da şeýle başaşaklyň goýmaly özünde. Tutaňda-da şeýle tut, beýle tut günäsi ýok. Ýöne gawsy näme şeýleje tutýarsyň o-da. Üç barmak aňyrsynda, iki barmak-da bärsinde şeýle. Şeýle-de ine şeýle. Şeýle tutýaň şeýle. Meswak şu forum 70 barabar sogap kendi. Hudaý Taalanyň ganaşyň şu kadar erzişi bar. Biziň ýanymyzda kän erzişi ýok ýöne. Meswake seneti näme? Onda penjä dese sogap bar diýipdir. O-da bir sogap däl. Ýöne şu hamirden dan ýene bir zat dor şony gurup durňa. Ylmy taýdan dişiň ýukaltýar diýýär şu. Diş bar diş. Dişiň ýukaltýar diýýär. Şoňa kän agram bermeli däl. Bir agym turşuýar bir zat etýär. Hamirden dan çalan oňuna şu günäkärçilik ýok ýöne zyýada edip etmeli esas sünnet näme? Şoňa gaýym durmaklyk ýani. Peygamber Huda sallallahu şu taýdan bir rawaýat bar. Ki haýsy bir adam bir nesip bolsa Mekke'ye gitsek. Hawa, haýsy bir adam ki öz öýünde dehet kylyp da Mescid-i Kuba gitse, iki rekat şo namaz okysa, bir umraň sogaby şol adama beriljek diýipdir. Iki rekat nefil namazyň berekedine Mescid-i Kubada bir umraň sogaby beriljek diýipdir. O Nebi Aleyhisselamyň özi aýak ulagly ýa-da piýada wagty wagty şo Kuba gitdi durdunda namaz okýardy diýip. Soram nobat ýetýär taryha. Taryhy İslamini nirden başlapdylar? Şu näçelenji ýyl? 1445-nji ýylda. Şonam sahabalaryň arasynda şu wagt bir Peygamber wagtyndaky bu zatlar belli edilmeýär. Siddigiň wagtynda belli edilmeýär. Hazreti Umar radıyallahu anh wagtynda şu taryhy İslami nirden başlamaly? Olam bir diýe Peygamberiň bolan günden başlaýyn diýe. Olam Hazreti Umar diýipdir, bula Mesihileň ýoly diýipdir. Şu Christmasleri haçan bolýar şulaň? Şu Hazreti İsa sen dünýä gelende diýip aýtýarlar da şeýle dälmi? Ölen günden başlasak diýipdir. Muny indi dogry diýipdir. Kän nezer berdi ýa ahyr şi hicret. Peygamber sen Mekke'de Medine hicret etýär. On şondan beýlek taryh gurulýar. Bir gepde sorapdyr ýa men biz näme diýipdir da. Algy bar, bergi bar. Hop şoňa taryh bellemeli la. O hicretten bir ýyl soňram, iki ýyl soňram, dört aý soňram, 5 ýyl 4 aý soňram. Şuny taryh belläpdirler. Islami taýdan näme bilen? Şol hicret bilen 1445-nji ýyl. Hicri şemsi we hicri kameri bar, diýdim. Hicri şemsi güne hesap etdirler. Hicri kameri näme? Aýdan hesap etdirler. Hicri şemsi şu näçe? 1400 ikinji ýylda. O näçe? 1445-nji ýyl. Ne o çapdyr o? Kim bilýär o çenli? 365 gün hesap şemsiden. Ol Arap hesapdan musulmançylygyň aýdan hesap edilýär onda. Bärde musulmanlar ki aýdan hesaplanda her ýylda 10 gün fark etýär şu. 10 gün adalyp adalyp men 10 gün ýyl öňçe dolýar da. 10 gün öňçe ýyl dolýar. O şeýdip şol öwe çypdyr diýýär. Şu turatyn. Odam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu dada näçe gün Gobada galýar. Soram juma güni. Düýesine münüp Medinä gaşyn ugraýardy şonda. Sahabalar ýanyna, ol hon jemaat bolup barýarlar. Öýle wagtynda şonda Beni Salim diýen bir mähellä barýar. Şo taýda durup awwalky hutbasyny sokanlaryny hin edip durar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in awwalky okaýan jumgasy we awwalky hutbasy, ýani awwalky sokanlary diýdi. Adamlar üýşüp otyr. Elhamdülillah. Peygamberimiz gürrüň şindi. Ahmeduhu. Allah Taala öwýän men diýär. Westa'inuhu. Allahdan kömek isleýän. Westagfiruhu. Allahdan men bagyşlamaklyk isleýän. Westehdihi. Allahdan men hidaýet dileýän. We u'minu bihi. Allaha men iman getirýän. We la ekfuru men kufr etmeýän. We adi men yekfuruhu diýipdir. Her kim Allaha duşman bolsa men şony duşman tutunýan diýipdir. Äwwelki berip duran gürrüňi Mekge-i Mükerremede näme horlapdyrlar, ynjydypdyrlar, ezýet beripdirler. Ahyry ellerinden gaçyp gaýdypdyr, olardan ynsan agzanak ýani. Pygamberiň ahlaklylygy şu bilýäňmi? Näme etýän diýýär? Allah Taalaga iman getirýän, wa adi men yekfuru her kim Hudaýa ters bolsa men şo bilen duşman diýipdir. Yslamda şu ulakan bir gerek zadyň biri şu. Hudaýyň dostlary bilen dost bol, Hudaýa ters bolup berle bilen dost bolma. Eger musulmançylyga zerbe berjek bolsalar, zerer ýetirjek bolsa şol duşman tutunmak eken. Ve şehadu en la ilaha illallah vahdehu la şerike leh ve enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Erselehu bil huda ve nur vel mev'ide ala fetretin minel rusul. Ne kadar wagtda peygamber gelmän diýmişdik. 600 ýyl çedin dagy. İsa aleyhisselam peygamberiň arzy 600 ýyl bar. Men şu ardy berdi diýe. Ve qilletin minel ilm, ylym azalygly. Ve zalaletin minen nas, adamdan gumrahytynda meni berdi. Ve inqita'in minel zaman ve dunu min ve dunu min sa'a, kıyamet yakın geligli. Ve qurbun minel ecel, yani umurda haçan tökönse tökön amal. Men yuti'illaha ve rasulahu her kim Allah bilen peygambere görä bolsa, faqad raşada çyndan hidayet tapan adam. Ve men yasihim her kim Allah bilen peygambere ters bolsa, faqad gawa bişek ol gumrah bolugly. We farrata tejawuz eden adam we zalla zalalen ba'ida küllen bir gaty bir gumrahyýet çüwüldýär-de. Kime görä bolmasa? Hudaý bilen pygambere görä bolmasa. Biziň türkmenimiz näme diýýär? Ile görä bolmaly diýýär, bilýäňmi? Gaty bir gumrahy daş. Türkmenleriň arasynda dine görä bolmaly tapmak heweli gynalykly. Soram näme? We usikum bi taqwallah diýipdir. Men sizi Allahdan gorkmaklyga towsiýe etýän diýýär-de. O näme diýip? Fe inne haýra ma haýra ma awsa bihi el muslim el muslime. Iň ki aňrybaş gawy nesihaty ki musulman musulmana bersin näme diýýär? Ay yahuddahu alel ahire diýýär. Ki şol adam diýýär kyýamata höweslendirsin diýýär. Behterin nesihatçy. Ve ya'muru bi taqwallah. Allahdan gorkmaklygy emretsin diýýär. Behterin nesihatçy. Fahdaru ma hadarakumullah min nefsi. Gorkuň ol bir zatdan ki Allah Taala özünden sizi gorkuzgyl diýýär. We we la afdala min zalika nasiha. Şundan aňyrda nesihat ýok diýipdir Pygamberimiz. Ki bir adam bir musulman dogany Allahdan gork, günä etme, şerigata ters gitme diýmeden aňyrda ulakan nesihat ýok diýip. We la afdala min zalika zikra. Aňyr baş bir Hudaý ýakynlygyň özi şu bilen tapylýar diýip. We enne taqwallahi limen amila bihi ala wajelin. Haýsy bir adam ki Allahdan gorksa, Hudaýdan azamatyny ýada salyp, we mahafetin minhu. Min Rabbi öz Rabbiniň gorkusyndan günäden el çekse, näme bolar diýipdir? Awnu sidqin ala ma tabtaguna min emril ahire. Behterin zady ki kyýamata kömek berjek şo diýip aýtdy diýip. Ve men yusihillahillezi ve men yusihillezi beynehu ve beynallah min emrihi. Her kim ki öz bilen Hudaýyň arasyndaky zat dogrulygy diýýär. Özüň bilen Hudaýyň arasynda dogrudyr. Günäň bar, toba et degez. Küllen terk et. Başarmaýanyňa ýaly ýalbar degez. Her kim özi bilen Allah Taalanyň arasyndaky zady yslah etse, fis-sirri wal alaniýe. Fakat milletiň arasynda dä, ýekelikde de şeýle. O adam la yenwi bizalike illa wajhallah. Onda fakat Allah razy bolsun diýip etse diýe. Pygamber näme boldy? Näme bolar diýe. Yekul lehu zikran fi acili emrihi. Şol adam şu dünýede de azzat abraý artar diýipdir. Takwa ygtyýar etse. Wa fi wa fi ma ba'dal maut. Örtiq. Ölenden soňra da o tada ulakan şoň bir zahire bolar diýip. Ýa näme tabşyrypdyr bilýäňmi? La yenwi bidalike illa wajhallah. Allah Taalanyň razylygyny yhlas tabşyrýar bilýäňmi? Ne günäden gaçýarsyň Allah razy bolsun diýip. Bedgata goşulmaýarsyň Allah razy bolsun diýip. Günän haýsy üýşmeleňe barmaýarsyň şerigat tertip Allah razy bolsun diýip ýöne. Ondan soram näme? Wa ma kan min siwa zalik. Her kim mundan başga bir zat diýipdir da. Indi Allah Resulyň aýdanyndan başga bir zat. Ýewadde lew enne beýnehu we beýnehu emeden ba'ida. Ol ertir kyýamat güni men bilen şoň arasynda daş bir fasla bolsa da diýip umyt eder diýýär. O söz Peygamber nesihat berýär. Fettakullah fi acili emrikum. Allahdan gorkuň diýýär-de. Öwrüläp öwrüläp sada tabşyrýar işte Hudaý Taala pygamberi. Hudu bihidikum we la tafratu fi jembillah. Allah Taala aýdandan çykmaň. Kad allamakumullahu kitabehu. Allah Taala kitaby indirgili, öwredigili we nehjelekum sebilehu. Hudaý Taala size ýol haky açyklap aýdygly. Nämeden çilim şu din gelipdir diýe. Ýa'lemellezine sadaku we ýa'lemel kazibin. Dogruçyly ýüze çykarýarlar. Munafyklar da, ýalançy da belli bolar ýalyk. Allah Taala kynçylyk okdy ýa-da başyňa. Kynçylyklaryň menşei iki zat. Ýa bela ýa imtihan, başga zat däl. Biziň başymyza her näme geler. Oglanjykdan kellesi diwar degende bir zat, oňa hikmet diýilýär-de. Şondan soň ol peýda bar. Emma akyly balyk adam başyna her näme gelsin, ýa bela ýa imtihan. Belalyk men bolup bersin hem bolýar, imtihanlyk näme? Hudaý imtihan etýär. Ähli Gazaň imtihan beter güýçli boldy dämi? Bir zat fesir etdirdi, şeý dämi? 22 müň şehitden geçdi var. 22 müň nefer. Ähli Gazaň içinde heýwaý diýen barmy? Şonuň içinde gördüňmi şu açyl? He? Heýwaý diýen ýok dämi? Hemmesi razy dämi oturan zadyna? Şoň bir zady boýun alypdyrlar şola. Beýtul Mukaddesden azat etjek bolsaň, bir derejä ýetjek bolsaň, hemin töri bir aňsat zatdy. Her bir adamyň elinde de o tadyny azat etmeli ýani. Çyndan hudaýlykly adamlar gerek ýani. Kynçylyklar näme üçin? Liýa'lemellezine sadaku diýip Hudaý Taala pygamberi. Dogruçylary ýüze çykarjak men etdi. We ýa'lemel kazibin, ýalançylary ýüze çykarjak diýe. Ulamalaryň biri diýýär, Hudaý Taala şu kynçylyklar bilen diýe, ne Hudaý sen kynçylyk okdy ýa, musulmançylygyň sen geldiň da Islam, Kuran, din diýip ýörüň. Ýene naraty näme üçin diýe, sen hakykatyňy bir özüňe belli et diýe, bir de halka belli et diýe Hudaý Taala. Eti kyýamatda Hudaý Taala algyl bolmar ýaly. Özüň özüňe tanytýar kynçylyklar. Sen çemberde hallaç ne kadar seň aňryňda dogry duýgy bar ýa ýoklugy. Toran dedi Peygamber fe ahsinu kema ahsanallahu ileýkum. Gawulyk ediň hemşeňe Hudaý size gawulyk etdi diýýär. Hudaý Taala bize gawulyk edildi. Ne kadar nygmat berildi, şo form size gawulyk ediň diýýär. Wa adu a'dahu diýipdir. Allah'ın düşmanlaryny düşman biliň diýýär. Allah'ın düşmanlaryny düşman bilmekdir. Ne yaparım? Yahudiler öýümizden çykaraýdy. Mesihiler öýden çykaraýdy. Nireden gelipdir Yahudi? Fezai mecaziň üstünden. Internetiň üstünden, telewizyonyň üstünden. Yahudi öýde gelegli. Yahudileň filmi Oşin diýdi, Linçan diýdi, ýene bir zat diýdi, şula Yahudileň ýoly. Küle şu Hollywood'daki Hollywood bolup, şu kadar fesat ýeýletdi, kimiň elinde? Yahudyň elinde. Yahudi öýden çykarmaklyk gerek. Telewizyon çykarma. Eger gudwatyň çatmaýan bolsa telewizyon çykar. Kontrol edip başarmaýarsyň. Mahwaran kontrol edip başarmaýarsyň, çykar mahwarany. Kontrol edip başarsaň, o sakla öňde islami zat gözle. Kur'ani zat gözlemeklik. Ýogsa namaza durun, gaýrul magdubi aleyhim ya Allah meni tadyzy terjime edeýin da. Ýehudiniň ýoluna salma diýdigiň şi. Ve la'dallin Mesihiniň ýoluna salma diýip aýtdygyň şi. Ýehudi Mesihi öýde gezip ýer. Şu taýdan gaty dogurdurmak gerek ýani. Näme diýýär Peygamber tabşyrýan daşy? Fe ahsinu kema ahsanallahu ileýkum. Allah size gawlyk edin, size gawlyk edin bendelerine. Ve adu a'da'ahu diýe. Düşmanlaryny düşman tutuň diýip. Düşmanlaryny düşman tutuň diýe. Ya eyyuhellezine amenu ey iman getiren adamlar la tettehidu aduvakum la tettehidu tutunmaň diýe Allah Teala aduvi ve adakum aduvakum men Allah'ın düşmany öz düşmanyňyzy dost tutunmaň diýe Hudaý Teala. Düşmanlar dost tutunmaly. Bir wagt ýalňyşyp bir bir gödaýarsyň, ýalla bagyşla gory. Emma şu zatla gaty göwräňi çekmeklik gerek ýani. Wejtebakum Allah sizi intihap edildi. Erziş berdi sahabalara bilýän. We semmakumul muslimin. Sizi musulman at berdi diýdi. Musulman diýen näme? Teslim diýip aýtdy da. Ýaşamadan çürim kanun gerek. Demokrasi bir kanun. Liberalizm bolsun bir kanun, kommunist bolsun bir kanun. Başa näme? Şimdi isimde var isimde. Kän isimde var bilýän. Şu isimde bir kanun. Islamda bir kanun, kanuny zindigi işi. Ýaşaýşyň kanuny şi. Maşyn sürjek bolsaň kanuny bar, gatar sürjek bolsaň kanuny bar, uçan sürjek bolsaň kanuny bar. Ýaşaman da kanuny şi. Galypdyr sen şu ýaşaýşa görä ýaşasaň ha, tagama menzile bararsyň. Ýo şu kanuna görä ýaşamasaň, dogry aýal sataşmaz. Oglan-uşaňdan haýyr görmersiň. Gyzyňdan-da haýyr görmersiň. Abraýyň-da hebs bolmar. Malyň-da hebs bolmar. Gazansaň gazanarsyň, şagaly şam bolarsyň. Kakar gider, ýok bolar gider, näme bolar betbagt bolarsyň. Kanuny zindigi. Afa gaýra dinillahi ýebgun. Dini bemänay kanun gözleseň, mana alsaň Hudaý sen näme diýýär? Afa gaýra dinillahi ýebgun. Aýasy Allah Taalanyň dininden başga diniň yzynda diýýär. Allah'tan düzgünden başga düzgün gerekmi? Ne yapar bu düzgün? Ve lehu esleme men fis semavati vel ard. O Allah'a teslim asmanda yerde hemme zat. Hemme zat Hudaya göre. Eşek görýän näme eşegi? Hiç ýaşaýşyny üýtgetýän nädir? Eşek şu eşekliginde du. Sygyr gözle, sygyrlygynda du. Ýolbarsy gözle, ýolbarslygynda du. Gansgany gözle, gansgalygynda du. Näme diýip, şoň olar düzgüni şo. Teslim olan üýtgep başarmaýar. Biz adamçylykdan çykmaýyn. Musulmançylyk üýtgetme. Kynçylyk gelse gelsin, Islama durmaklyk, Kur'ana durmaklyk, din şeý diýýär, sawul kenara diýýär. Şol adamlar Hudaý Teala öwüpdir. Şu adamlar Hudaý Teala ketebe fi kulubihumul iman, ýüreklerinde olaryň iman nakş bolar diýdi. Biziň aramyzda näme diýdi? Diýipdir diýdi. Ýeke melek o diýdi, bilýäňmi? La tejidu kawmen yu'minuna billahi wal yawmil ahir. Bir kowmy ki Allah Resuly iman getiren bolsun, beýle bir kowmy tapmarsyň ki Allah Resuly kyýamata imany bolsun. Yuwadduna men haddallaha we rasula iman bola bola Hudaý bilen pygamber tersleri bilen dostluk etsin diýe. Hudaý Teala beýle bir kowum tapmarsyň diýýär. Walau kanu abahum atalary bolsun diýe. Ew abnahum oglan uşaklar bolsun diýe. Ew ihwanhum doganlar bolsun diýe. Ew aşiretum taýfalar bolsun diýe Hudaý Teala. Wagty Hudaý bilen pygamber ters hawa, ola bilen dostluk etmer imanly adamlar diýe. Ulaika ketebe fi kulubihimul iman. Şol adamlar ki Allah'ın razy etjek bolup doganyny narda etýär, tohum tijini narha etýär, dogan gardaşyny narda etýär, Allah'dan şoň ýüreklerine iman nakş edilir diýär. Ulaika hizbullah. Hizbullah şola diýipdir Hudaý Taala. Allah'ın cemaatçylar şola diýär da. Şu aýatda hizbu şeytan gelýär. Hizbullah şola diýär. Türkmenler näme diýýär? Ýeke mezek diýýär. Beter gaty gitýär diýýär. Tondrow diýýär. Kuran näme diýýär? Hezbollah şula diýýär. Halk men göter göter taýak götermedi ýok ýaga. Şerigat ters. Assalamu alaykum men barýan. Başarmaýan. Daim durmaklyk gerek. Allah Teala dini bermekden liyuhlike men halaka an beyyine. Allah Teala maksat dini bermekden näme? Ki ol ki düzgün tapjak, düzgün tapsyn düzgünlik bilen. Helak boljak moda delil bilen. Erteki kıyamet Hudaý Teala'nın yanında hiç bir bahana galmaz ýaly. Wa'malu ba'di ma ba'dal yawm dipdir. Gawatdan amal ediň fe innehu men yusliha ma beynehu we beynen nas. Ýene öwrülip şuna öwrülip Her kim özi bilen adamlaryň arasyndaky zady Dogry şerigata görä mamla etse Allah Tagala hemme kynçylykdan dogrular diýdi. Zalike bi ennallaha ýakdy alan nas. Allah Taala adamlara hökm etýär diýdi. Ve la yaqulun aleyh ve yemliku minen nas ve la yemliku minhu. Adamlaryň eýesi Allah Taala diýdi. Adamlaryň eýesi Allah Taala, adamlara Allah Taala hökm etýär diýdi. Ýürekler kimiň elinde Allah Taalanyň elinde. Bir hadys eger ýadyma düşse, Menil temese de Her kim men iltemese rydan nas. Her kim adamdan razyçylygyny gözlese diýýär. Şerigata ters toýa barýar, oňa barýar, muňa gara adamdan razy etjek. Pygamber netijäni aýtdy. Men iltemese rydan nas. Her kim adamdan razyçylygyny gözlese bi sahatilla şerigat defeläp. Näme bolar? Sahitallahu aleyh Allah'tan narda bolar. We ashatallahu razy etjek bolarlar, Mawla Hudaýdan narda eder diýipdir. We men iltemese ridallah. Allah razy bolsun diýip dogurdylan adam bi sakatin nas adamdan narda bolsa bolsun meň işim ýok. Radiyallahu anhu Allah razy bolar we arda anhu. O narda edenler mi Hudaý sen razy etjek diýipdir ýöne. Ýöne wagt alýar da şeýle dälmi? Pygamber şu duýguda durup 13 ýyl Mekgede horluk çekdi. Soňra Hudaý Teala bar ýok millet daşyna üýşürtdi dälmi? Şu gün bizde şeýle Allah Teala razy bolsun diýip töweregiň narda etseň Hudaý Teala Eger biziň sabyt gadam dursak, gaýym dursak, geljekde şu zadyň hemmesini Hudaý Tagalaň özi dogrulajak ýani. Ahyrda diýipdir Allahu ekber diýipdir Pygamberimiz. Ve la ve la kuvvete illa billahil azim diýipdir Pygamber öz sohananyny şundak bilen çöketdi. Awal sohananyny. Soň Pygamber şondan hutbany irad edenden soňra ha şonluk bilen Medine Münevvere aňryk adamlara garşy girip urýar. Bu her kim taryf edýär, ýa meň öýüme gelseň, meň öýüme gelseň diýip şeýle barýar, ýazan diýýär. Ine lekin birden düýesi bar, galybyň ady Kaswadyr. Şu düýe emredigil diýýär-de. Nirek baryp çökse diýýär, mende diýýär, şo tada bolýar diýip, şurasynda. Inşallah Allah nesip etse, indiki aýdyp bererin. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.